السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz, din ýolunda gadym gadamlaryňyz, adymlaryňyzy lutf-u keremi bile kabul edip-de hemmäňize il-gün içeriňiz, Dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Rahmeten lil alemin Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we baraka we sellem 55-lenji ýaşynda Şaban aýda bolan ulkan wakaa Inşallah Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetireris. Pygambarymyz mübarek 54-lenji ýaşynda Medine-i Münewwerede gelende Beýtul Mukaddese bakyp namaz okyýar, Beýik Allah Tagalaň buýrugy bile. Bir ýyldan kärräk, 16 aýlap Beýtul Mukaddese bakyp namaz okyýar. Ýagny arkasy Käbä gaşyn bolýar. Ýüzi Beýtul Mukaddes, Felestindäki, Kudusdäki Beýtul Mukaddese gaşyn, arkasy şymahal kyblamyz, şymahal kybla bakyp otys, Käbä bakyp otys, arkasy Käbä gaşyn, ýüzi Beýtul Mukaddese gaşynmyş. Hudaý Tagalaň buýrugy şumyş, Beýtul Mukaddese bakyp namaz okymaly. 16 aýlap Gelen ýyly geçýär, ikilenji ýylyň içinde Şaban aýda Hudaý Tagalaň buýrugy gelýär, Käbäge bakmaly diýip. Emma ondan önçäk mukaddeme bolan wakalar Ýahudylaň yzaly kefi barmyş. Pygambarymyz Medine-i Münewwerede Beýtül Mukaddese bakýan wagtynda Ýahudylar aýtýanmyş, Ýuhalifuna Muhammed we ýettebi'u kibletena Nätdirip bä bi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem? Özi biziň kyblamyza bakýa, Beýtül Mukaddese bakýa. Ýene-de biziň myň dini biziň dinimizden parh etýä. Bolmaýa ki diýip Resulullah ezýet berýänmişdikler. Adamyň wujudy kesif bolsa, adamyň wujudy namübarek bolsa, teleke bolsa, habis bolsa, yzadan aýrylmaýan-da. Ýogsa kyblalaryna bakmasalar yza bermeli-dä berjek bolsa. Ýahudylaň gyblasyna bakyp otyr ahym Rasulullah jan. Onda-da yzaly kef eşitdirýänmişdikle. Biziň kyblamyza bakyp, ýene-de dini biziň dinimizden parh etýär diýip Rasulullah yza berýänmişdikle. Oham musulmanlara-da aýtýanmişdik Medinedäki ýahudyla, Lew lem nekun ala huden ma salleýtum ila kyblatina. Biz ýahudylaňky dogry bolmasaýdy, siz biziň kyblamyza bakmardyňyz diýipdir. Muhammet direk bakjagyny bilmäni biziň kyblamyza bakýar, özüniň kyblasy ýok ki oň diýipdirler. Sallallahu aleýhi we sellem. Ine ýahudylaň bir yzaly kefi bar. Mekgäň-de kapyrlarynyň yzasy ýetişýänmiş. Muhammediň özi aýdýar, Men Ibrahim pygambaryň ýoluny tutýan diýip. Ýene-de Ibrahim pygambaryň kyblasyna bakanak, Ibrahim pygambaryň kyblasy Käbemişdik, Mekgeýi Mükerremedäki. Özi men Muhammet, Ibrahim pygambaryň yzyna düşýän diýýär. Ýene-de Beýtul Mukaddese bakýar diýip, bulaň-da yzaly kefi barmyş. Oham Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Beýtül Mukaddese bakyp namaz okymagy bilen ýüreginden gowy görýänmiş Käbä bakmana. Mekgedäki Käbä bakasy gelýänmişdik hemişe. Oham bir gün Jibril ferişdäge aýdypdyr, Ýa Jibril, wedettu ennallaha tebaraka we teala sarafani an kybletil ýehud. Eý Jibril, biter gowy görýän. Hudaý Taala meni şu ýehudileň kyblasyndan başga bir kybla etse, meni Käbä bakdyrsa gowy görýän diýipdir Jibril perişdäge. Ýehudileň yzaly kefi bar. Özi meň kyblamyza bakýa, ýene-de başga dini bar, nähilli bolýa diýip yza berýäler. Men Käbä bakasym gelýä diýipdir Jibril perişdäge. Jibril perişde aýdypdyr, Innema ene abdun la emliku minallahi şeý'a. Eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Men bir bende diýipdir, elimden zat gelmeýär diýipdir. Näme edeýin diýipdir. Illa ma umirtu bih. Hudaýyň buýrugyny saňa ýetirip bilýän diýipdir. Ondan başga men näme diýeýin diýipdir. Resulullah jan we kana sallallahu aleýhi we sellem yuksiru minan nazari iles-sema. Oňam käde-käde şeýtdirip gögüňi gözleýänmişdik. Hudaý Taala bir höküm iberip, Jibril ferişdäni iberip, indi kyblaň Käbe bolsun diýmegini gözleşýänmişdik-da. Hudaýdan tamasy känmiş. Şi perişde gelip, indi öwrül diýajak ýanak. On bäş-on alty aý geçiberende, zol wagt-wagt gögüňi gözleýänmişdik. Ýuksiru minen nazary iles-semä. Wagt-wagt gögüňi gözläp, Hudaý Tagala maňa basymrak bak diýmermikam, Käbä gaşyn diýip, intizar çekýänmişdik. Oham şo günlerde Öýle namazdan öwünçä sahabalarynyň biriniň enesi gaty maryzmyşdy. Şony soramana gidipdir Pygamberimiz. Medine-i Münewweräň içinde. Eý mu'min musulmanlar! Eý jowan musulmanlar! Kyblamyzyň gürrüňine ýetik bolaýlyň. Käbä bakyp, bäş wagt namazymyzy, ondan başga wagt nefil namazlar, heme ýagdaýda ýüregimiz kyblada bolup oty, Käbede bolup oty, Mekgeýi Mükerremedäki Kurany Kerim menen sabyt gürrüňle, Resulullah janyň arzuw çekýän gürrüňlerinden bilmek wezipemizdir bu gürrüňleri. Oňam Resulullah jan Medine-i Münewwerede sahabalarynyň biriniň enesi merizmiş, şony soramana barypdyr. Oňam şo tada öýle namazyň wagty bolupdyr. Öýle namazyň wagty bolup, öz mesjidinde-de şol sahabaň öýleriniň döwründe bir mesjit barmyş, şo mesjitde Resulullah jan öýle namaz okymaga durupdyr, sahabalary bilen jemaat edip. Oňam iki reket okyp bolanda, namazyň içinde Allah Tagala Jibril perişdäni iberip, aýat iberipdir Kurany Kerimden. Ikilenji reket okyp bolanda, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Kad nara taqalluba wejhike fis-semâ. felenuwelliyenneke qibleten terzaha fewelli wejheke şatral mescidil haram. Jibril ferişte ine şu aýady getiripdir. Manasyny görsene. Kad nara taqallube wejhike fis-sema. Hudaý aýdýar, Eý Resulullah, men seni görýän, wagt-wagt gögüňi gözleýäň, Hudaýdan tama bolup, Käbä gaşyn bak diýermika diýip. Felenuwelliyenneke kybleten terzaha. Eý Resulullah, sen gowy görýän kyblaňa seni bakdyraryn diýipdir Hudaý Taala. Terzaha, o hem sen Muhammet Mustafa razy bolarsyň diýipdir-de. Eý Allaň kelamy Kurany Kerim daşy. Ikilenji para Sure-i Bakara 144-nji aýat. Seni bir Käbä bakdyraýyn. Terzaha, o hem sen razy bolarsyň, hoş bolarsyň. O hem fewelli wejheke şatral mescidil haram. Namazyň içinde Hudaý Taala aýat iberipdir. Indi ýüzüňi Käbä gaşyn öwür diýipdir. Resulullah jan duran ýerinde hemişe Kurany Kerim inende aldyrap maňlaýyndan der akyberýärmişdik. Aham ymam bolup Beýtül Mukaddese bakyp duka. Meselen eger ştaýy bolsa dogry ýokaryk bakmaly-ha. Ýagny Medine-i Münewwerede dogry gaýra bakyp duranmyşdyk. Mekge-i Mükerreme ilersinde-ha Medine-i Münewweräň. Aham Resulullah jan ýaňky aýady okaýakana Sefi ýarakana namazyň içinde iki reket okaýandan soňra sefi ýarakana tamam sefiň öňüne geçip o tarapa Mekgä gaşyn bakyp sahabalarda duran ýerinde hemmesi beýläk öwrülip namazyň galanyny Käbä bakyp okypdyrlar. Hut namazyň içinde Allaň buýrugy bolansoň oň bilen namaz bozulmaýar. Iki rekedini öýle namazyň Beýtül Mukaddese wak okypdyrlar. Hem onuňki Hudaý Taala Eý Resulullah, men seni razy ederin, sen razy bolarsyň, seni Käbä bakdyraryn, Mekge-i Mükerremedäki, indi bak diýipdir Hudaý Taala. Fewelli wejheke şatral mesjidil haram, ýüzüňi Mekge-i Mükerremedäki Käbe tarapa bakdyr diýipdir. Namazy içinde sefi ýaryp öňe geçip, Käbä gaşyn bakyp, sahabalar-da hemmesi kepsiz gürrüňsiz bakypdyrlar Käbä gaşyn. Şu mahalky kyblamyza gaşyn. Oňam ýehudili indi gürrüň turzup-dyrlar. Nätdirip-dä bi Muhammet özünden ýol çykaryp? Häni ýaňy dädimi Beýtül Mukaddese bakýady. Indi beýlekleýin bakyp oty. Indi Käbä bakyp oty. Muň özi aslen muzterep. Muň bir dini ýok, muň bir kyblesi ýok. Nätdirip-dä bi Muhammet diýip, ýene yzaly kepleri bermäge durupdyrlar. Oňam Hudaý Taala aýat iberipdir. Wa innellezine utul kitabe leýa'lemune ennehul hakku min rabbihim we mallahu bigafilin amma ýa'melun. Hudaý Taala aýdypdyr, ol ýehudiler saňa ezýet berýär, özleri-de bilýärler, sen Muhammet Mustafa Käbä bakjagyňy bilip durup saňa yza berýärler diýipdir. Ýogsa ýehudileň ozal Töwratda Musa pygambaryň kitabynda aýdygly, ahyrzaman pygambar Käbä bakjaklygy. Ýehudiler bilýärler sen Muhammet Mustafaň alamaty Käbä bakmaklygyny bilip durup saňa ezýet berýärler. Wa mallahu bigafilin amma ýa'melun. Hudaý Taala aýdýar, men olaň edýän işinden gafyl däldirin, olaň jezalaryny bererin diýipdir. Oham Ýehudiler ýene ezýet beripdirler. Bar bu kyblaň dogry bolsa, hany onda öňki namazlaryňyz onda batyl bolmaly-la diýipdirler. Adam näme diýip haky görenden soňram, Hudaýyň buýrugdygyny bilenden soňram, näme diýip beýle yzagoý bolmaly-aý? Wagtyky Allaň kelamy inip oty. Ozal Töwratda-da görüp otyla. Ýene aýdypdyrlar, onda öňki namazlaryňyz batyl bolmaly diýipdirler. Ozal beýlek bakdyňyz, indi ters beýlek bakyp otyňyz diýipdir. Eger ikilenji dogry bolsa äwwelki batyl. Ikil, äwwelki dogry bolsa ikilenji batyl. Oňa Hudaý Taala ýene aýat iberipdir. Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum Innallaha bin-nasi leraufur rahim. Men Hudaý diýipdir, öňki 16 aýlap Beýtül Mukaddese okyp okaýan namazyňyzy, ony zaýlamaryn diýipdir. Ozal Hudaýyň buýrugy diýip beýläk bakdyňyz, indi-de Hudaýyň buýrugy diýip Käbä bakyp otyňyz diýipdir. Olaň namazlary-da dogry, indiden beýläk okalan namaz-da dogry diýipdir. Oňam mynafyklar barmyşdyk. Ozal Resulullaha çala iman getirip bilen adamlar barmyş. Ola-da gürrüň tapypdyrlar. Olar kafyrlygyny ýüze çykarypdyrlar. Ozal içinden kafyr daşyndan musulmanmyşdykle. Ola aýdypdyrlar Muhammet näme bize bir gezek beýlek bak diýip dur, bir gezek beýlek bak diýip dur. Aslynda biz kafir boljak diýip, dinden çykyp kafir bolupdyrlar. Ozal-da içinden iman getirmeýänmişdikler. Ozal-da ýalandan gezip berenmişdikler. Olar-da içindäki kafirligiň daşyna çykarypdyrlar. Oňam Mekgäň adamlary-da gürrüň çykarypdyr. Hä, ýene bakdymy Käbä gaşyn? Ýuwaş-ýuwaş öňki ýoluna degeler, butperestliğe degeler, biziň Käbämize gaşyn bakan bolsa, Mekgä bakan bolsa diýip, ýene yzaly kep gelipdir. Allah Taala ýene aýat iberipdir. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ Ýene Allah Taala aýat iberipdir. Eý Resulullah! Ýüzüň kybla gaşyn et, Mekgedäki Käbä gaşyn et diýipdir Hudaý Taala. Üçlenji gezek ýene Hudaý Taala aýat iberipdir. O hem-de aýdypdyr: "Ve innehu Seň edip Käbä bakşyň, Mekgä bakşyň, Mekgedäki Käbä, lel hakku mir Rabbik, sen Muhammet özüňden çykaraňak, men Hudaý bin nezmi tenzim edip iberdim diýipdir. Lel hakku mir Rabbik. Muny Hudaý saňa hökmetdi. Indiden beýläk tä kyýamata çeli kybla Käbe bolmaly diýip. Ve haýsuma kuntum fewellu wujuhakum şatrah. Eý musulmanlar diýipdir Hudaý Taala. Bize-de aýdýar. Ýeriň ýüzünde ýerde bolsaňyz, namaz okyjak bolaňyzda ýüzüňizi Käbä gaşyn ediň diýipdir Hudaý Taala. 149-njy aýa, Sure-i Bakara, ikilenji paraň äwwelki sefesinde. Ve haýsuma kuntum, siz musulmanlara-da aýtýan diýipdir Hudaý Taala. Ýerde bolsaňyz ýeriň ýüzünde fewellu wujuhakum şatrah. Ýüzüňizi Käbä gaşyn öwrüň diýipdir. Mesjidi Harama gaşyn öwrüň diýipdir. Onuň munuň kefi bilen gaýym duruň, bu Hudaýyň iberen zady, Muhammet Resulullah özüniň höwes edip goýan zady däl diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Bir gürrüň bolup geçäman zat däl haşa. Eý nagat Resulullah'yň üstüne yza kän. Eý nagat muň sabry kän. Eý nagat muňa yzaly kepli känmiş. Bir şu kyblaň özi, Käbä bakmaň özi boljak. Ýehudiler bir tarapdan ozal daşyndan musulman, içinden kafirlik kafirligini ýüze çykaryp otylar. Mekgäň kafirleriniň yzasy gelip oty. Beýtül Mukaddese bakýaka, Beýtül Mukaddese bakýa diýip yza bar. Indi Käbä bakdy diýip, Käbä bakdy diýip yza bar. Nagat yza känmişdik Resulullah jandan çürim. Ço razy şod az bende Ýezdany pak, ger inha razy negerdend hiç bak. Eger Hudaý menden razy bolsa, aý bular razy bolmasa bolmasyn, Kadyr Allah menden razy bolsa bolýa diýen mert bolup, bitin ewliýalaň we bitin pygambarlaň we bitin takwa adamlaň reisi we ymamy we başy bolan beýik Resulullah jan dagy. Sallallahu aleýhi we sellem. Hudaý menden razy bolsa bolýa diýip dagy ýüregiňe basmasaň, Bir milletiň dagy beýle yzaly keplerini götererlik däl-de. Nägadar görüp otyrys-da, indi kybla Käbe bolandan soňram ýene-de yzaly kep biraz gelipdir-de, özünden çykarypdyr, nätdirip-ä, bir ýerik bakana, ýaňy eşitdiňiz-de, Kamyljek geçdi. Oň üstüne-de nägadar mert bolup Hudaýyň buýrugyny ejra edip otyr. Namazyň içinde aýat inende, Aý sahabalam muny kabul eder etmer oňa şeki ýok. Aý muňa musulmanlar näme diýer? Muňa kafirler näme diýer? Muňa bir pikir edeýin pikir etmäýin. Aýyp et! Namazyň içinde beýle öwrülmeli. Eý nagat istikameti gawy bolýar. Nagat Allaň buýrugyny tutmagyna gawy bolýar. Hatda Resulullah jan hemişe doga edýänmişdik. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Hudaýa onuň munuň kefine gidip dagy, onuň munuň ýüzüni görüp dagy, onuň munuň ýüzüni görüp dagy, Onuň munuň ýüzüni görüp dagy, Seň buýrugyň atberamaýyn. Kalbym Seň taatyňda durawersin, eý bar Hudaýa diýip, Resulullah jan dileýänmişdik daşyny Hudaý Tagaladan. Asylyşyp durlar ki muňa ýerli ýerden asylyşyp otyrlar. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Hudaýa onuň munuň kefine gidip-de, Seň buýrugyň dagy atberamaýyn, ýüz gören jennet görmez. Ýüz görüp dagy, utanyp dagy, kafyrly öňküden beter menden daşalar-ow, daşalmaz-ow, musulmanly dagy dininden yza gaýdar-ow, gaýtmaz-ow, o zat däl. Hudaý hökm edip otyr. Oň wezipesi o zatlary gaýgytmak däl Hudaýyň buýrugynyň barabarynda. Wa ma arsalnaka aleýhim hafiza. Eý Muhammet Mustafa, adamlar sakla diýip iberemak diýipdir Hudaý Taala. Sen Hudaýyň buýrugyny ýerine ýetir diýipdir. Eý Muhammet Mustafa, men seni adamlar sakla diýip iberemak diýipdir. Hudaýyň buýrugyny ýerine ýetir. Wa illem tef'al fema bellagta risaleteh. Ýerine ýetirmeseň, pygamberlik wezipäň nakys bolar ha diýipdir. Hudaý aýtýar şuny. Resulullah jana aýdýar. Ondan çynym Resulullah janyň özi Hudaýdan dileýänmişdi. Hudaýa meň kalbym onuň munuň kefini görüp dagy üýtgamasyn. Gaýym durawereýin kömekçi bol diýýänmişdi. Üçülenjide ders almaly zadymyz, eý biz kybla bakyp dus, Hezreti Adamyň kyblasy, tä Nuh pygambere gelýänçä tamam pygamberleň kyblasy, Ibrahim Halilullaň kyblasy, Muhammet Mustafaň kyblasy sallallahu aleýhi we sellem. Bi yzalardan, bi Resulullaň kynçylyklaryndan habarymyz barmy? Ýok. O kynçylyklar aslynda bize hiç gelenok. Keýp edip kybla bakyp Allahu Ekber diýip, Allah Tagalaň azamatynyň beraberinde Hudaýyň huzurynda durup, Hudaý Tagalaň ybadatyny ýerine ýetirip otyrys-da. Namazlygy ýazakana kybla gaşyn bakyp namaz okybermeli. Emma Resulullah jan fakat şu kybla Käbä bakýança nägadar yzalary görüpdir. Oňam nähili Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyny bilmän şyk bolup gezmeli? Nähili Resulullah jana salawat okyjakka? Nähili Resulullah jana aşyklyk biziň kalbymyzda bolmaly däl? Nähili Resulullah janyň zindiginamasyndan, ýaşaýşyndan, dogup döreýşinden habarsyz bolmaly? Eý sowatly dostlar! Eý jowan dostlar! Oglan-uşagymyz nähakda habary bar Resulullah jandan? Resulullah janyň aslan şekli şemailyndan nähakda habarymyz bar? Resulullah janyň ýatyp turşundan nähakda habarymyz bar? Resulullah janyň buýruklaryndan nähakda habarymyz bar? Resulullah janyň ýaşaýşyndan nähakda habarymyz bar? Aýa bir kafir adamyň, bir fasyk adamyň zindiginamasyna ýetik bolýasmy? Ýa Allah Tagalaň iň eziz mahluky bolan Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyna zendiginamasyna ýetikligimiz barmy? Eý musulman! Eý ummeti Muhammedi! Eý la ilahe illallah Muhammed Rasulullah diýen adam! Allahümme salli ala Muhammed diýip Rasulullah jana salawat okyp doga edýän adam! Hany zenanalarymyza nähakda öwretdik? Ene-atamyzyň ýanynda näjele gürrüň berýäs Resulullah jandan. Ogul-gyzymyza nähakda öwretdik? Ýagny bir musulman adam Resulullahny tanyman geçmelimi bir dünýeden? Fakat adyny bilýänmişdik, bir zaman bir Muhammed atly bir pygamber geçipdir diýip, bir musulman adam dünýeden geçmeli. Eý mu'min musulman doganlar! Resulullah jan aýdýar. Resulullah aýdýar. Resulullah aýdýar. Kafir adam, kafir adam, musulman däl. Kafir kim? Muhammed Mustafaga mähebbeti ýok, Allah Taalak mähebbeti ýoga kafir diýilýär. Kafir adam gabrynda goýlanda, perişdeler şondan sorajak diýýär. Mä kunta ta'bud. Nämä ybadat etýärdiň diýip. Bir adam dünýeden geçende, kafir bolsa gabrynda goýlanda, ýa gabrda goýulmasyn, her ýerde ölsün, oň ruhundan soraljak. Mä kunte ta'bud? Sen nämä ybadat etýärdiň diýip. Oňam ol adam bilenak nämä ybadat edeni. Ýeriň ýüzünde ýaşapdyr, bir forum ýaşap geçiripdir. La edri. Bilemak diýjek diýýär. Bilemak diýjek. Oňam perişdeler aýtjak, Mä kunte tekulu fi hâzâ rajul. Bir ahyrzaman pygambar geçdi. Muhammet diýip ady bar. Sen şoňa näme nazaryň bardy diýip perişdeler sorajak şol adamdan. Oňam ol adam aýtjak, Ha! La edri, semi'tun nase yekulune şey'a. Ah, bilemak, adamlar-a bir zat diýýärdi diýip. Ýöne men bilemak diýip aýtjak diýýär. Oňam perişdeler aýtjak, La deraýte, eý betbagt, bilmädiň diýip betdoga etjek diýýär şoňa. La deraýte, bilmädiň diýip. Oňam azap bermäge durjaklar diýýär. Kafir adamyň ýagdaýy şi. Mä kunte ta'bud? Nämäge ybadat etýärdiň? Seň Hudaýyň kimdi? La edri, bilemak diýjekdi. Hudaýyny tanaýanak häzir. Rabbi Allahdygyny bilenak. Ýeri gögüň ýaradan Subhany Kuddus bolan Hudaýyny tanyman geçipdir. Rabbul Izzet tanyman geçipdir. Göz-gulagyny beren, ýaşyny beren, ruhuny beren, eti-ganyny beren, ene-atasyny beren, perişdeleri ýaradan, behişt-u-jähennem ýaradan, pygamberleri ýaradan, ýeri-gögüňi ýaradan we Rabbul Alemin bolan Allany tanyman geçipdir. Sen nämä ybadat etýärdiň diýende bilmeýän diýjek diýýär. Hop, ol adama näme diýýäň sen diýip aýtjak. Onda eşidýärdim adamlar-a bir zat diýýärdi-le diýip. Azandan eşidýändir, beýlekilerden eşidýändir, milletden eşidýändir diýip. Eşideniň menen beýle ýadyňa düşämiýän-ha. Ýogsa perişdeler allakana, Hä, ol Muhammet Resulullah-da diýip bolmaýan-ha. Ozal imana gaýym bolmasaň, ozal Muhammet Mustafa adamyň kalbynda jaýlaşmasa mähebbeti, soňram zorba-zor, Hä, ol Resulullah-da diýip bolmaýan-ha. Ha! Ah çekjek, Semi'tun nase ýekulune şeý'a, Adamlar-a bir zat diýýärdi, men bilemak diýjek. Oňam perişdeler aýtjak, Lä deraýte, bilmädiň sen betbagt diýjekler. Hut Resulullahyň aýdan sözi daşy. Oňam näjele Resulullahdan habarsyz bolmaly. Nagadar kynçylyk çekipdir dinden çürim. Nagat agramlar çekipdir. Nagat yzaly kepleri göteripdir. Meger muň zindigisi ýokmy? Meger zenanalary ýokmy? Meger oglan-uşaklary ýokmy? Ýoldaşlary ýokmy? Emma gije-gündiz yzaly kepler ýerli-ýerden dökülip otyr. Nämäň üstüne? Hudaýyň buýrugyny ejra edýänliginiň üstüne. Emma biz o zatlardan habarymyz ýok ki. Biz keýpçilikde elhamdülillah. Keýpçilikde bolýan bolsak, ol Resulullany tanyp, kalbymyza oň mähebbetini guýup geçeýliň. Allaň mähebbetini guýup geçeýliň. Bir iki beýt Hezreti Mowlanadan okaýyn, o hem inşallah gürrüň yzyny alyp gideýin, kän durduk üstünde. Çist an kuze tene mahsure ma. Çist an kuze tene mahsure ma. Enderu abe havase şure ma. Kuzeýi ba panj lule, panj hes, Pak dar in abra ez nejes. Bilýäňmi diýipdir, eý musulman, sende bir küýze bardyr, gursak diýen küýze. Sende bir küýze bardyr, oň içinde suwuň bardyr. Muň içinde kalbyň bar, muň içinde imanyň bar, muň içinde amalyň bar. Muň içinde gowluklar bar, muň içinde her näme bar bolsun, halaldan we haramdan. Şy küýzäň içine gulakdan haram guýup içini nejis edama. Gözüňden haram guýup içini nejis edama. Diliňden haram guýup içini nejis edama. Eliňden haram iberip içini nejis edama. Bir küýzäni arassaja edip kyýamadyňa gaşyn alyp gitjek bol. Ýogsa içi küýzäň içi nejis suw bolsa, haram zat oň içine dökülen bolsa, ärzeşi bolmar, ony içini dökmeli bolar. Ony ýere döküp goýbermeseň başga zada ýaramaz. Görüň Resulullah jana we Hudaýyň buýrugyna sahabalar mähebbet etişini, olaň küýzeleriniň sapdygyny görüň hem gürrüňiňde yzy. We salla Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem el-asra fil mesjidin nebewiyyi. Hudaý Taala emr etdi. Öýle namaz okyp duka iki reket okýandan soňram Beýtul Mukaddesden ýüzüň öwür-de nämäk bak diýdi? Käbäge bak diýdi. Öýle namazyň ýarsyny Käbä bakyp, ýarsyny-da Beýtul Mukaddese bakyp, ikilenji iki reketde Käbä bakyp okydy. Oňam ikindi namazyny özüniň mesjidinde, şu mahalky Mesjidi Nebewide kamyljak Käbä bakyp okyýar. Oňam sahabalaň biri Resulullah janyň yzynda üýüpdir, Käbä bakyp. Namaz okyp bolup daşaryk çykypdyr, o mähellede işi barmyşdyk. Oňam o mähellä baranda o taýynyň adamlar musulmanlary häzir eşitmändir. Kybla Käbe bolanlygyny, Beýtül Mukaddese bakyp olar ikindini okyp duranmyşdy. Oňam bir Resulullahyň yzynda Käbä bakyp namaz okyp gelýän sahaba görüpdir, bula Beýtül Mukaddese bakyp namaz okyp otyla gygyrypdyr. Uşhidu billahi taala! Eý, Beýtül-Mukaddese wagt namaz okyp duran sahabalar! Allany şahyt etýän, şu mahal Resulullahyň yzynda ikindini okyp gelýän, Mekgä bakyp, Käbä bakyp namaz okydy. Siz-de bakyň Käbä gaşyn diýipdir. Olar-da rukuda müşdik. Eý, musulmanlar! Resulullahyň gürrüňi dä-ha bi. Sen ýanak Resulullahyň ummatynyň gürrüňi. Sahabalaň öz başyna jemaat edip okyp duranmyşdyk beýle bir mähellede. Ikindini okyp dukala Resulullahyň yzynda ikindini okaýan, Mekgä bakyp, Käbä bakyp okaýan olara barypdyr. Geçip barýaka görse ola Beýtül Mukaddese bakyp namaz okyp duranmyş, buladyr rukudamyşdyk. Oňam bide aýdypdyr, Men Resulullahyň yzynda okyp gelýän Mekgä bakdy, aýat indi bu barada diýende, eglenmäni, kütkürmäni, şodur şularyny rukuwyň içinde, Eý, eňilip dukala, Semiallah diýmäkäle, hemmeleri ymamda sefi ýaryp, eý Resulullah janyňky ýanak, beýlek geçip Käbä bakyp, yzyndaky üýüp duranlar-da Käbä bakyp, namazyň galanyny okypdyrlar-da. Eý bulaň gudraty imanlary näme? Eý bulaň gudraty mähebbetleri näme? Eý bulara Allah aýtdy diýeňde, Hudaý Taala aýtdy diýeňde, Resulullah etdi diýeňde, eý bulaň gözleşmäni bir lebbeýk diýip baş üstüne diýişi näme-aý? Eý jan dostlar! Eý jan musulman doganlar, bular näjüre keramatly adam-eý? Rukuda duhala, semýanla ýetmäkäle. Hemmeleri Käbä bakypdyrlar. Oham o gün geçýär. Erti namaz bolýar. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly men-de şo Gobadadym diýýär. Men Medinäň daşaňragynda, Gobada. Olara-da habar gelmäpdi. Häzir Beýtül Mukaddese bakyp duran müşrikler. Ertir namaz okyp durka, okaýaýyn. Beýne en-nas yusalluna es-subha fi mesjidi Kuba iz jaa rajulun fekale kad unzile alen-nebiyyil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Kur'an we kad emara en yestakbilel kybla festakbiluha. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly men şonda Kubadadym diýýär. 12 ýaşyndaky oglanmyş. Oňam ertir namazy okyp durduk, Beýtul Mukaddese gaşyn bakyp, bir adam gelip aýtdy, Eý, sahabalar, eý, jemaat, düýn Resulullaha aýat indi, Käbä bakmaly diýip, bular-da namazyň içinde-ha. Käbä gaşyn bakyň, Mekge tarapa bakmaly, Mekgäň içinde Käbe tarapa bakmaly. Bakyň şoňa gaşyn diýende, bular-da namazyň içinde kütkürmäni, eglenmäni, pikir etmäni, namazyň içinde bular-da Käbä gaşyn öwrülipdirler. Ine bu-da sahabalaň gürrüňi. Öňkä Rasulullah janyň özi aýat inende, ine bir-de terbiýet beren sahabalary bir ummeti Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem-da. Näme diýjek şulara? Bulaň gudraty imanlary näme? Bulaň Resulullaň yşkyndadygy näme? Bulaň Hudaýyň buýrugy bolandan soňram eglenmeýişleri näme? Ol harama barmak dursun-ha. Ine ýaňky gürrüň-da, küýzelerini sap saklapdyrlar. Gözden, gulakdan haram zatlar geçirmändirler. Dilden haram zatlar geçirmändirler. Kafyrlara, ýehudilere döwregindäkileň kefine gulak asyp, olaň gülüşýän zatlaryna gülüşmändirler. Küýzelerini saf we salym saklapdyrlar, dünýe-ahyratlary abat bolup gönenip geçipdirler-de. Keýp edip geçipdirler-de. Dünýede Resulullahyň ýanynda bolşy ýaly, jennetde-de Resulullahyň ýanynda boljak adamlar-da. Bizde bir mu'min musulman adam, bizde Muhammed Mustafaga Resulullah diýen adam sallallahu aleýhi we sellem. Inhe meýdan, inhe fursat, inhe Kur'an-ı Kerim, inhe amal meýdany da bide. Emme birki däne bir peýda bar, bilmeli zadymyz bar kybla barada, onda gysgajyk aýdyp geçaýyn. Emma Käbe küllen bir kybla goýulyşy, ýaňy geçdi, Hudaýyň goýan zady. Bu bir nezmiki Hudaý goýupdyr. Musulmanlar agzy bir bolar ýaly. Ýaňy namaz okydyk hemmämiz Käbä gaşyn bakyp, belki bütin musulmanlar ýeriň ýüzünde. Käbe döwregi, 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 döwregi tä ýeriň ýüzüň hemme ýerine barýança. Hemmesi şoňa gaşyn bakyp otyrmaly. Bakypda namaz okymaly, Hudaýyň goýan nezmişi. Bütin musulmanlaryň bakýan ýeri bir bolup, agzy bir bolup, mähebbetli bolup, sefi döwmeli däl diýdigi-de. Meselem, sünnet okaýamyzda, parz okaýamyzda, biri ilerik bakyp, biri gaýra bakyp, biri aşak bakyp, biri ýokaryk bakyp, ýa öýde, ýa metjitde, ýa daşarda namaz okalsa bir pikir etdäň görüň, hiý gelşigi bolarmy? Hiý bir berekedi bolarmy şoň? Hiç bolmaz. Her gaýsy bir ýaňa bakyp namaz okyp dursa, emma Hudaý Taala emr edipdir, hemmäňiz ýerde bolsaňyz Käbä gaşyn bakmaly diýip. Ýogsa bir ýaňa bakmaly, Nauzubillah, Hudaý şu tada diýip däl ki. Hatda Imam Agzam mezhep başymyz fykh Hanafida Ebu Hanife razyýallahu anhuň hökmüni aýdyp bereýin. Wa men kana haifan yusalli ila ayyi jahadin qadara. Bir ýerde kybla bakyp, Käbä bakyp namaz okymadan gorksaň, meselem, kafirler bilen atyşyp otyň, kybla bakyp namaz okysaň, görmän galarsyň, arkaňdan wurlarsyňmyka diýseň, arkaňy kybla gaşyn et-de, ýokaryk bak-da okaýaga diýýär, Ymam Agzamyň hökmi şi. Gaty bir gorkuly wagtyňda, janyň hatara düşüp durka, Arkan kybla bakyp-da bolsa namaz okyp edýär. Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökmi şi. Hetmen şo tak bakmaly, başga bir bernamadan çürim däl, ol agzybirlikden çürim goýlan zat Hudaýyň buýrugy. Ýa meselen Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökmi. Fe in iştebehat aleyhi'l kıble ve leyse bihadratihi men yes'eluhu anha ijtehada ve salla. Meselem, bir çöl meýdanda, jeňňelde, derýada ýa düzde namaz okyjak bolýaň, kybla niresidigini bileňak, sorar ýaly adam ýok. Ymam Agzam Ebu Henife aýdýar, Howlukmanjyk pikir et diýýär. Gelen ýoluňy, giden ýoluňy, hä, inşallah kybla şu taýdyr diý-de, namazyňy okyber diýýär. Iştiba düşse-de iştiba, işgali ýok diýýär. Namaz okyp bolaňdan soňram bir çopan ýa gezip barýan adam aýtsa, Heý, sen ters bakypdyrsyň, beýlek bakmaly ahym diýse-de, namazyňy gaýtalap ýörme diýýär Ymam Agzam. Namazyň kamyljak dogry diýýär. Hä, men iştiba bakypdyryn, men ters bakypdyryn diýip namazyňy gaýtalap ýörme diýýär. Biz Hanafi mezhebiň hökmi şo. Biz beýlek bakylmalylygy her ýerik bak, Fe eýnemâ tuwellû fesemme wejhullah. Kurany Kerim işi. Ýirek baksaňyz, Hudaý taraflyyn bolar diýipdir Hudaý Taala. Ýöne Käbä gaşyn bakyň diýip emr edýänligi agzybirlikden çürim. We daimen. ýüregimiz, pikrimiz we ýüzümiz kybla gaşyn, Käbä gaşyn bolmadan çürim. Ondan çürim musulman adam bäş wagt namazda Käbä gaşyn bolýar. Bir ömrümde haja barsam diýip-de ýüregi şeýledir. We hatda mu'min musulman adam dünýeden geçjek bolanda-da meriz adam näme edilýär? Käbä gaşyn bakdyrylýandyr. Hatda aýrylan adam gabrynda goýlanda-da, şon ýatyrylanda ýüzüni Käbä gaşyn etip goýulýar. Hudaý Taala bütin musulmanlaryň ýüregi şeýle bolar ýaly. Ýüregi we ýüzi ybadatynda. Agzybirlikden çürim, bereketinden çürim. Ýene bir ders Käbe barada aýdaýyn, inşallah kän durmaryn, oňam yzyny alyp gideris. Ýene bir ýedi-sekiz dagyga wagtymyz bar. Ahyrky ders mesele hili däl, wagyz-nesihat hili. Bir topar pikirleme, ýüregiň salym bolsa bolýa. Hudaý Taala ýaňky aýatlarda aýtdy, Hudaýyň buýrugyny tut-da namazyň oky-da Käbä gaşyn bak diýdi. Resulullaha-da emr etdi we tamam musulmanlara-da emr etdi. Hudaýa imanyňyz bar bolsa, bäş wagt namaz okaýaňyzda Käbä gaşyn bakyň diýdi. Nähilloham bir adam, musulman adam, Hudaýa, pygambere imany bar bolsa, Ýo, meň-ä ýüregim gowy diýip kyblada bakmaly däl, namazda okymaly däl. Hudaýa aýdyp otyr, Käbä gaşyn bakyň diýip. Daşyňyzdan-da ýüzüňize çykarmak wezipä-ňiz diýip otyr. Ýaňy barha okydyk aýatlaryny. Bir wagtda Ymam Agzamyň zamanynyň öň ýanjagynda Said ibn Museýýip diýip bir alym adam geçipdir. Takwamyş, ybadat etýänmişdik. Nähilli? Şol adam aýdypdyr-da, 30 ýyllap, 30 ýylyň içinde, 30 gün dä-ha, 30 namaz dä-ha, 30 hepde dä-ha, 30 aý dä-ha, 30 ýyllap bir adamyň ömri 30 ýyllap bir gezek bolmady, azançy azan çekmeginden soňram mesjide gireýin. 30 ýylyň içinde bir gezek hata etmedim, azançydan önçäk mesjide girdim da diýipdir. 30 ýylyň içinde birje gezek ýalňyşmadym diýipdir. Birje gezek galmady. Azançy azanyny çekmäkä mesjide girip oturyberdim diýipdir. Birje gezekde ýalňyşyp ýazyp, aýat toý dagy bolup goýamakda diýipdir. Şol adam aýryljak wagtynda bir waka bolupdyr. 30 ýyllap bir gezek äpbermäni mesjide ýetişdim diýenaka, jemata ýetişdim diýenaka, azançy azan çekmäkä mesjide girdim diýen adam. Aýryljak bolup durka, mun birniçe adamlar soramana gelipdirler. Oňam gürrüň edip dukala bir-de ahyrky wagtlarymyşjyk ýaňky alym takwa hudaýy adam özünden gidipdir. Bihuş bolupdyr. Oňam gelen myhmanlar mollaçar, ahunçar bolmaly. Muny kybla gaşyn bakdyraýlyň diýipdir, aýryljak bolýar. Oňam muň ýüzüni kybla gaşyn bakdyrypdyrlar. Oňam huşa gelipdir, bireme akylyna gelipdir, bilipdir, düşegi üýtgäpdir. Onda kim meni jaýymy üýtgetdi diýipdir. Onda aýdypdyrlar şu gelen molla ahun şu geldi öwür diýip aýtdylar diýipdir. Onda o bir kef aýdypdyr. Illem ekun min qablu alal qiblati wal millah. Wallahi wallahi la yanfa'uni tawjihukum firashi tawjihukum firashi tawjihukum firashi. Ha, kybla gaşyn öwrüpsiňiz, her bir musulman bakmaly diýipdir kybla gaşyn. Ýöne muny aýdaýyn diýipdir. Allah bilen and içip aýdýan diýipdir. Bir adam ozal Hudaýa gaşyn buýrugyny tutmany, ozal kybla bakmadyk bolsa, Käbä bakmadyk bolsa, ol aýrylanda ýa aýryljak bolanda Käbä bakdyranyň ignäň ujy Alla peýda etmez diýipdir. Adam ozal ýüregi kyblada bolup, ýüzi kyblada bolup, ozal Hudaýyň buýrugyny tutsun diýipdir. Ozal Hudaýyň buýrugyny tutan adam beýlekden aýrylyp galany bilende zerer beramaz diýipdir. Munyňyz bakdyrýaňyz gowy zat diýipdir. Musulman adam dünýede we gabrynda kybla başyn bakyp durar diýipdir. Käbä başyn bakyp durar. Emme Ozal kybla gaşyn bolmany, ozal iman, ybadat, amaly salyhyň içinde bolmany, aý, ýüregiň dogry bolsa bolar diýip geçiren bolsa, indi kybla bakdyraňyz peýda edip ýörmez diýipdir. Menden ýadygärlik Täbil agaň şikefi diýipdir. O hem dünýeden geçipdir. Ine, bir-de bir nesihatdan hemmämiziň bir almaly gürrüňimiz. O-da näme? Hudaý emr etdi. Ikilenji paraň äwwelki sefesini öýüňize bardaň terjimelerinden, tefsirlerinden görüň. Sure-i Bakaraň 140-njy aýaň döwreklerini gözläp görüň. Hudaý Taala üsüsini emr edip, üsüsini emr edip, üsüsini emr edip, Eý Resulullah, kybla bak! Eý Resulullah, Käbä bak! Eý Resulullah, Mesjidi Harama bak! Eý Resulullah, meň hökmüm şi! Eý Resulullah, hakdyr ha şi! We eý musulmanlar, siz-de bakyň diýip Hudaý emr edip durka, bi buýrugyň içinden sypyp kenarda galmak zerer çekmekdir. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat, Watanymyzy emniýet, agzybirlik, iman abraýdan aýyrmasyn inşallah. Inşallah indiki heftede Jeňgi Bedr, Awwelin Resulullah bilen kafirleň arasynda bolan jeňle, Şaban aýdan soňraky Remezan aýda bolan wakany Beýik Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Falak we Nas goşup okaýalyň, ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün ötenleňe dirilemizde doga ederis inşallah. Okyberiň. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alal murselin welhamdülillahi rabbil alemin. Bir topar tesbihler, hatymlar, Kur'an-ı Kerimler bar. Ötenleň ruhuna bagş etmeli diýipdirler. Maryzlarymyz-da bar, hökmän dogada boluň diýipdirler. Bu husus merhum Hannad ahun tagsyra-da doga ediber. Ilahi amin. Ilahi amin. Merhum Hannad ahun tagsyr ruhy şat bolsun. Ilahi amin. Pir aga ilahi amin doga ediber. Amin ya mujibed da'awat. Amin ya erhamer rahimin. Ilahi amin. Ýurdumyz parahat bolup, watanymyz emniýet bolup, Ilahi amin. Içerde daşarda hemmelerine doga edewer. Tamam merhumlar we dirilerimiz, musafir, hytmatda, gurbatda, emniýet, agzybirlik, iman abraý bolsun diýip Ilahi amin. Içerilerde agzybirlik bolsun Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya mujibed da'awat. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah gaýrat ediň.